Türkmenistan'ın ilatynyň 50 götürümden gowrany aýalgylar düzüp, olaryň ählisi aýwaşyny başdan geçirmeli bolýarlar. Aýwaş halkasy dünýädäki ähli aýallaryň durmuşynyň bir bölegidir. Ýöne bu halkanyň ähmiýeti näme üçin şeýle uluka, hem muňa näme üçin halka diýilýär? Adat aýwaşy 2 günden 7 güne çeýle dowam edip, ortaça her 28 günden gaýtalanýar. Bu aýlaw aýalyň ömrüniň dowamyny takminan 450 gedek bolup geçýär. Kämillik ýaşyna ýeten gyzyň ýumurtkalygyny 400 000den köp ýumurtka üýjükleri bolýar. Aýda ýekece ýumurtka üýjügi ýumurtkalykdan daşary çykarylýar. Bunun netijesinde ya göwrüllik başlanýar, ýa-da tohumlanma bolup geçmese aýwaşy gelýär. Aýwaş halkasy şeýlere aýlanýar. Yetkinjeklik ýyllaryndan başlap aýda bir gezek beýnidäki garmon çykarýan hipofiz mäde folikul tijenerji garmonyny we lutein tijenerji garmonyny gana goýberýär. Garmonlar ýumurtkalyklara baryp, ýumurtka üýjükleriniň ululmagyna we ýetişmegine iteri berýärler. Netijede ýumurtkalyklar estrogen garmonyny bölüp çykarýarlar. Ýumurtka üýjükleri ululýar we estrogeniň miqdary iň ýokary derejeye ýetýär. Soňra folikul tijenerji garmonynyň derejesi azalýar, lutein tijenerji garmony bolsa köpelýär. Netijede iň gowy ýetişen ýumurtka üýjügi folikuldan atylyp çykýar, muňa ovulasiýa diýilýär. Ovulasiýa aýwaşy başlamandan 10-16 gün öň bolup geçýär. Soňra ýumurtka ýatky trubasynyň içi bilen süýşüp başlaýar. Egerde inniki 24 sagatyň içinde bu ýumurtka sperma tarapyndan tohumlandyrylsa, göwrüllik başlanýar. Bolmasa ýumurtka ýatky trubasyndan çykýar we şol aý boýunça çaga alma penjeresi ýapylýar. Şol bir wagtda boşap galan folikul progesteron garmonyny bölüp çykarmagy başlaýar. Bu garmonyň buýrugy bilen ýatkynyň içki örtügünde gan we ýokumly maddalar köpelip, ol özüne ornaşmagy we ösmegi mümkin bolan tohumlandyrylan ýumurtkany garşy almaga taýýarlanýar. Göwrüllik başlanmasa, bir näçe günden soň bedenine progesteron we estrogen garmonlarynyň miqdary azalýar. Ýatky ukudan oýanýar we täzeden dikelmäge başlaýar. Ýatkynyň göwrülligi taýin bolan, emma ulanylmadyk içki örtügündäki gan we dokuma syrylyp, daşary çykarylýar. Muňa aýwaşy diýilýär. Aýwaşynyň başlanýan güni aýwaş halkasynyň ilkinji günidir. Ýatkynyň ulanylmadyk örtügüniň doly arasalanmasy bir hepde çekip bilýär. Aýwaş tamamlanan badyna şol bir aýlaw täzeden başlanýar. Inniki aý hem ýatka tohumlandyrylan ýumurtka üýjügi düşmese, ýene aýwaşy gaýtalanýar. Aýallaryň bedenleri hem edil özleri ýaly bir-birinden tapawutlanýarlar. Aýwaş halkasynyň ovulasiýany we aýwaşynyň wagty we dowamlygy her aýalda ütgeşik bolup bilýär. Hatda her aýalda aýwaşy başlama we aýwaşydan galma döwürler hem tapawutly wagtlarda bolup geçip bilýär. Aýwaş halkasynyň ähmiýetini düşünmek we ol barada öwrenmek aýallary öz bedenlerini düşünmäge, saglyklaryny gowramagy we durmuşlaryny meýilleşdirmäge uly kömek berip biler. Şeýdip olar bu kiçik halkanyň gymmatyny has uly durmuş halkasyna ornaşdyryp bilerler.